Türkmen toprağını yaşap geçen ayal vakşakına rivayetleri, gurrunları işitmedik Türkmen adad olsa gerek. Doğrudanım şeyle meşhur ayal vakşı geçen asırın birinci yarımlarını Türkmenistan'na yaşap geçiptir. Bu hakta Türkmen saadının aşığı Uspensky özünün Türkmen saadın kitabını minnettarlık bilen bellep geçiyor. Türkmenin en oňat bagşylary şol ayal bagşy bilen aýdyşma gardygyny bolupdyrlar. Olaryň köpesi onuň bilen aýdyşypdyr, onuň ajaýyp sunugatyny başaýypdyr. Orokmy aňalmy, sınnymy keser, eýermi gaňamy, howutmy çelek, şeýhmi tür eteşgir qırqylyk kepgir, ýerwe delekmi, uşak gödelek, haýsyr. Çekinmän barıber çağa da bolsaň, arasyna ýeter saňa da gezek, gopuzmy, sürpekmi, gurşunly kenek, ýa-da durşy bilen gurşundan kenek, haýsyr. Öýkelep gaýtmarsyň gelin hem bolsaň, bolarsyň ol ýerde arzaly gonak, şatutdan darakmy, dagdandan darak, ýa-da garagaşdan, haýsyr. Keppäň bir burçunny paltadyr teşe, beýleki burçunny körükdir sannal, keppäniň törünni ak saqqal goja, hemmäniň dilini ussamjan sawul. Gyýylar saçyn darap aýna bakanny, ýigitler jüwtekli çürtenni saqqal, atalar çarşakly harmanatanny, dilini ussamjan, islamjan sawul. Garrylar qanna qarpyz, awçylar qapanly tutanny şagal, gyýylar lew basyp çalanny gopyz, dilini islamjan, ussamjan sawul. Sag boluň üýünden sag boljak bolsaň, şu günlerim ýaşar ýürerdiň islam, onu bilim seniň ýanyňa baryp, gyýylarmyda gopyz buyururdy ussam. Arman seniň ömrüň uzak bolmandyr. Uzakmy, gysgamy, ikisem ýagşy, sag bolsuz ýaşalan 7000 ýyllan, sag bolly ýaşalan 2 ýyl ýagşy. Aman mike, ogul vike, hal vike, üçüsü de islam ustanyň gyzy. Onam üçin 2 islam ustanyň, hem islamyň, hem bossanyň gyzy. 9 gün 9 sagatlap 3 gyzy bagryna götüren eni ýadymdan çykaryp bilmerin seni kän gerek tutaryn adam ýene. Birisi garaja, biri sarıja, biri ak posolok, 3 türlü bajy, şolar ýagty dünýä iňeli bäri, ýagtylyp barýady kepbänimiz. İslam 40 ýaşyny edýänçe tamam. Ne ogly bolupdy, ne de bir gyzy. Şeýdip ýetäýärmi islamyň iýdi, diýip asmanyna bakardy islam. Emma onuň ady bolsa-da islam, islamyna rehim etmezdi asman. Bir geçesi vardı islam ustanyň, geçesini aýtdy Hudaý ýoluny, 3 oglugy vardı islam ustanyň, üçüsine dahi yolunu perden dönmedi. Kurresine aýtdy Hudaý yolunu, eşegine aýtdy Hudaý yolunu, çäkmenine aýtdy Hudaý yolunu, uşagyna aýtdy Hudaý yolunu, perden dönmedi. Könesine berdi Hudaý yolunu, täresine berdi Hudaý yolunu, duluny gugurup or küýde gally, küýdesinem berdi Hudaý ýoluna. 3 gyzy boldy. Tutuş bir hepdeläp toy tutdy islam. Dostlary gollady dostunyň toyun. Biri galle berdi, birisi tüwi, biri düýe soýdy, birisi goýun. Aho kuluk salaň perden diýoklar. Aňsada ken perden tapmagyň ogry,
deyip ıslamısı belçi, Huday halamaya öküdü sığırı. Çağlı kuydu aydın Huday yolunu, çağlı kuydu deyip gülüyerdi ıslam, valla can Hudayın diyor çağlını, juda qowuryan molmaga ahmal. Orkuyudama aydan unumdan meylek, 9 ay 9 gün bolanna tamam, dangdanlar eştilli içverek cek, qaqajan salam, qaqajan salam, qaqajan salam. Üçüdü 3 yerden cek, nefsin zadın ara çägi yok, 4-nji cek garaşdym yeni, naýynja yılgırıp seretdi eni, vesselam, başga yok. Ine bir şeýlip 3 gyýrly bolduk, diýip ıslamysta gülerdi lah. Her küýdäm 3 şaga boljagyny bilsem, 2 küýdämi de aýtmalmydym wah, onu 6 gyýrly bolardym diýip, gözlerini gypyp bälçirýä ıslam. 6 çaga oklar ýaly, bostan towşan röýdýämiň ussam, diýip her kim bir zat diýerdi oňa. Olam hiç çaýhyndan düşmezdi ejiz. Şondan märi akça keppäň içinde $15 3 vacı 3 soy. Aman miki oğul viki hal viki. Üçüdü 3 yerden dokoyar kuluç. Kuluçluň üstünde dörüm saçlar. Her haýsy bir kuluç, bir yarım kuluç. Gijiler geçtikçe kujular artyar. Kujular artdıkça kılıçlar güt. Kılıçlar süýündükçe dartyar. Dartylar dartdıkça kuluçlar küt. Kuluçlar kehilýär, jerçiler üýşýär. Men aljak bir giden dawa. Kuluçyň bir kütü buhara süýşýär, bir kütü hiwa. Islamyň öýdi de jerçi de odal. Hiwany ürgenji söküpdi 3 ýyl. Soň diýdi özüne, ey islam sammyk, gaçgyl, başarmayan käriňden gaçgyl. Bu zamanny jerçi bolmakçy bolsaň, ilki bilen tilki bolmaly hökman. Senne bolsa tilkiň ýokunsam ýok, seni goýun edip ýasapdyryp bar. Ondan ustalyga başlapdy islam. Ustalygyna bolsa hemmämiz belet, çalgymy, çarşakmy, qırgıçmy, çelek haýdysy gerek. Inni bolsa bulan 5 hem usta, giden bir fabrikde keppäniň içi, biri yumak sarya, birisi kuji, biri palta ýatya, birisi orak, bir yerde yungdarak, bir yerde keji, yeňil senagatmy, agyr senagat, biri çeki durýa, birisi darak haýdyndan gerek. Haýdy geliber jerçi, harydyň gyt bolmadyny denmeýlek, haly horjun bilen dollar ürgenji, islede alyp geç, inni denmeýlek. Tahranmy, maşatmy, käbilmi termez, rummy çynmy hinnimi heves, niräki seňem ýüzüň gadarmaz, haly bolmaz, seniň halyňa meňzeş. 3 wajy oturup halyň üstünde, üçüdi 3 yerden uranny darak, ilki bilen gerek, görmäge garak, ýyly bilen gerek, dinläre kulak. Döşleriň üstüne taşlar yaraşýar, taşlaryň astyna yaraşýar döşler, döşleriň üstüne taşlar uruşýar, taşlaryň astyna uruşýar döşler. Wah, hemme uruşlar şeýle bolsady, ýaşasyn taşlaryň döşleriň uruşy, döşler 4 taşlary, taşlar ýene çözýär döşlere garşy. Birdenem hemmeti yaraşýan ýaly, darak guturanny guturýar sewiş, inni kühüjümi garaşýan ýaly, döşler öýündirsäp, demalýar ýuwaş. Ondan soň başlanýar ýene bir uruş. Bu uruş başgarak esgerilen uruşy, ýaşasyn dünýäde şoň ýaly uruş, zähmetkeş sınnylan keserlen uruşy. Yetişi bildigini kesýärdi keser, yetişi bildigini gyrýardy sınny, halinin göbegin kesýärdi keser, halinin galpagyn sirýärdi sınny. Galpaklar garma taşlanýar ýene de daraga ýapyşýar üçler, helki ajap sewiş başlanýar ýene 4 ýandan zawd edýär döşleri taşlar.
Daraklan atını zanglayar eriş, elini gunglayar arğaç, ürgünçtü kakılayan darak sesinden oyanıyar hocili, yanlanıyar arkaç. İslam'ın elinden çekiş düşen ok, kıyıların elinden düşen ok, darak, şonu da gıcıcık kepbeğin içini içmeye çal yoktu, yemeye çürük. Üçler halı dokuya, baylar düşeniye, üçler kuşak dokuya, baylar kuşaniye, üçler kuloş dokuya, bay buğday uyuya, üçler doluk dokuya, baylar dolaniye, üçler yüpük dokuya, bay gıylı geyye, şeydip günler ötüye, aylar dolanıya. İşlihe otursa, din calsa yatsa, kıyızların görmese incalmaz ussa, ertir, öğlen, akşam, günne 3 gerek, oru çağın kapısı açılır assa. Diyer, arma vur aman mike can, diyer, arma vur oğul vike can, diyer, arma vur hallı vike can, bar ol kaka deyip seslenir üçlür, sen armasan biz armarız kakacan. Menin ağrıyan nurum geçenlerini deyip İslam'ısı güler cakkıllap, menin ağrınlığım takık yılınna, edil tuğuk yalı uçtu vakkıllap, siz dünya iyininiz takık yılınna deyip içimlerin karşına geçer, yastığın tirseklep çayını içer, kıyızlarına vakıp kuvanır İslam, atasına vakıp kuvanır üçler. Bugün onha yeni önküsü yali, kıyızların karşına geliptir ussa, halinin üstüne oturdu üçler, göğe çoğdumlunun 3 tane desse. Emma desselerin renki den değil. Günni birisi solgun, kaytalap sorayar ussa, nemi bollu oğlum, aytsana oğlum. Yok, kakacan hiç tat bolanok, başka söz çıkanok aman mikeden, onson hal vikeden, oğul vikeden sorayar ikitem hiç tat bilenok. Yine de kaytalap sorayar İslam, nem mulya kıydım, hiç tat kakacan. Nem mulya bağlam aman mikecan, deyip zar ağlap yalvarıyar ine. Yok edecan, hiç tat bolanok, şol olul kuveriyen. Cevabı yine. Sözlü canım kızım, mıdarım kızım, sözlerine bolayın kurban, ya otu enbiya, ya kızılımam, ya şeyhim pukora, özünden derman, deyip bu sanece bağrın paralap, kıyının daşardı pervaz, emma ne kıyının cevap bolyardı, ne de imamlardan çıkardı. Umar'ın yolunu 3 tamdır çörük, Osman'ın yolunu 4 tamdır çörük, Yene'nin yolunu 5 tamdır çörük, paylap unun kutordu ene, daşap kövşün tozdurdu ussa, yöne volu şol çörüklün deregine, arttı öylerini yeni bir hasta. Yeni bir gıyız, başın yastığa koydu. Misli orok kimin büküllü ene, kese akyan gözünün yaşı, inni çanık döküllü. Hersinin derdine melhem etti, emma erizleri tapmadı aram, meredin izinden orada öttü, orandan yetişti bayram. Bayramın izinden yetişti boşayım boş geçip yetişti kurban, vaktinin kurbanın mulayın kurban, alıp gelmedin mi bağlama derman, deyip bostanıcı kıvlasın bakıp, akçı namazlığa başını koydu, kurban molsa kaytı hingillik dikip, diye koyun soyup, başını kaydı. Kurbanın kuyruğuna atlaşıp aşırın kuyruğuna tirkeşti sapparın izinden tirkeşler geldi, birim del, ikim del, 4 tane çapar. Birinin eline kavundur karpız, birinin eline buğdaydır desse, birinin eline nar bilen üzüm, birinin eline hoz bilen desse.
emma dert güýçlürek bolar çemli. Derman tapıp bilmediler, nur saçıp takıptan sıçana çenli, daň bilen armanly, yumully.